Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 23 marty hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu gün men bilen efira ine DBT ýolbaşçynyň biri Nurjan apa gatnaşýar. Amerikada DBT bölüminiň wekili. Nurjan apa hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Salamlar, salam vatandaşlar. Yine de bizim ulu mihmanımız Muhammed Düyeci, Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Senatrynyň ýolbaşçysy. Yine Kanadada ýerleşýär. Muhammed ağa, hoş geldiňiz. Salam alaykum. Salam Nurcan, salam Murat, salam vatandaşlar, hoş gördük. Salamlar. Yine bir salam alaykum. Hormatly vatandaşlar, bizim efirimiz şu günkü hem TikTok'da, hem Facebook'da, hem Twitter'da, hem YouTube'da geçip ötüyor. Şoň üçin men ka wagt YouTube'a teredimde kamera ýanky TikTok'daky dogry düşen ok gatyp durman. Men aram TikTok'a da ýanky ýüzlener. Ýöne şu YouTube'un efir gutaransoň men TikTok'a gelýän we siziň soraňyza jogap beren. Eger de soraňyz bolsa. Şuňky temamyz Gysgaly habar Türkmenistanyňky ilçahanyň öňünde, ýani Türk ilçahanyň öňünde geçen protestiň netijeleri. Yine şul informasiýany başlamak, şu tema geçmek, bizim bir aýtmaly zadymyz bar. Biz dünkü günü Minsk'da Türkmen migrantlar, müňden gowrak Türkmen migrantlar tutuldy. Şonuň ykbaly boýunça biz habar berdik, Muhammed ağa da çykyş etdi. Biz şolardan galsaboy, video, surat alyp durýar, hemmesini görkezip bilemdik. Şuňky günüň ýagdaýy, edil şu güni gelen ýagdaý, şol Denis diýilen adam, ýagny поддельный фальшивый kontraktlar ýasap, фальшивый приглашение iweren adam 24 bilen 27 aralygy suwut bolýar. Netip bolsa erti başlaýar, şo suwudyň netijesinde şol adama ýa kesilýär ýa-da şoň ýanky şoňa kömek adamlar hem tutulýar da basylýar görür. Türkmen migrantlara galan problema şeýle. Şuňky güni olaryň dost ýarlaryna, ýani garnaşlaryna habar berip, olar billaryp Türkmenistana ýerleýär. Bizim çykyşymyzdan soň olar bilen ýani ýuridik taýdan dogrurak hereketler başlandy. Biz onu beğenýär. Biz habar tutup durarys olardan we Belarusiýa hökümetine, Türkmen hökümetine basışlar eder durman. Şoň üçin şo ýerdäki Minsk'daky tutulan Türkmen migrantlar kimde kim diye komentar diýär, müň däl how 200, 300, 100 bolsa bize köp şol. 100 bolsa. Bizim ýanky alan habarlarymyza görä müňden gowrak diňe Minsk'da hemme welaýatlarda şonuň hemme ýanky Türkmen migrantlar jemlen bir welaýatda saklanýarlar. Häzir Minsk'da ýanky Minsk'a geçip şo ýerden urulýar Türkmenistana. Ine ýagdaýlar şeýle. Şoň üçin inniki ýaşlara, iş bilen gidýänlere, kontrakt bilen, turizm bilen okuw diýenlere haýyş edýär. Приглашение alanyňyzda işleşýän firmaňyz bilen gowy ýanky barlaň şonu. Mysal üçin Rossiýada şoň lisenziýasy barmy, şo registrasiýa edilenmi, şol adamlar näçe ýyldan bäri işläp gelýär. Bir maşynikler zatlar bolaýmasyn, şol ýanky taryha düşänden onsoň ýagdaý agyr bolýar. Häzir Belarusiýada dokumentsdan köp oglanlar gezip ýör. Ay bolýar diýip, inni ay bolýarlyk etmeli, döwür ütködi, dünýä ütködi. Hemme döwletler kriz bolansoň içini aratsalar, içinde kanunlar ýöretip başladylar. Bez dokument ýöreýän bolsaň, ünt bermeýän bolsalar, inni reýtler bar. Belarusiýada, Rossiýada, Türkiýede, Amerikada, Ýewropada, hemme ýerde. Şoň üçin dokumentlaryňyza ünt berin, gaýrat edin, agyr ýagdaýa düşmäň. Düşseňiz size kömek etjek ýok, ýene de opozisiýa kömek edämese hökümetden direkt bolmaz. Ine ýagdaýlar şeýle. Muhammed ağa, inni biz esas tema geçmäkä şo Gurbanguly Gazakstana gelip gitdi. Şu barada bir gurrun etsek, men bir kısan video görkezin, oňa sizden pikiriňizi soraýyn. Nurjan apadan pikirini sorady. Onsoň esas temamyza geçäýin. Pin görmezem. Yine vatandaşlar ünt berin, men size bir video görkezin. Şöyle Gurbanguly Berdimuhammedow diýilen bir kezzap
ol ýagny birmi? Murat Kılıçeviç. Bağışlayan sözünüzü bölýän. Bugün Türkiýede Aýdym. yer titreme boldy. Ha. Yani şol olara bir başlagylygyn dilädim. Yani Aýdym, ölüm aýdym. gitimiň tek bir nemesi ýok, maglumat berilmedi. Ýene de geçmiş olsun diýeli. Yani o sebebi o taýda biziň vatandaşlarymyz bar. İnşallah hemedat goýudur. Dogry diýär. Şu gün men ine habar alsam Türkiýedaky biziň watandaşlarymyz bilen 20den gowrak ýa-ki yer titreme bolupdy. Şonuň iň uly baly 6,3 bal. Uly meýem uly bal. Şonuň üçin Türkiýedaky biziň watandaşlarymyza feretap bolun. Özüňizi goraň. Biz size näme maslahat berelik? Şo ýerde yerli gazet, jurnal, telewiziýa seyredip şol maslahatlar berýär. Şonu gödüňizde tutup perwaçylyk etmeň, perwaçylyk etmeň sebebi siziň durmuşyňyz, arkaňyzda maşgalaňyz bar, arkaňyzda doganardaşyňyz bar, siziň puluňyzda size garaşýan, şoň üçin özüňizi helak etmeň, gaçyr tapmaň. Muhammed abi sizden bir diýjek bolsaňyz şu barada, şu tema barada. Men şu Türk halkyna, Türkiýe watandaşlarymyň, ildeşlerimize hemmesine şu geçmiş olsun diýen belki inni hiç gaýtalamasyn, iň soňky gerek bolsun. Biz hemişe hem toyda hem gynançlygyna hemişe Türk halk bilen biz bütüwi Türk milletli bolsak biz özümizi dünýäde priznavat etdirer. Özümiz filadar. Şol üçin Türkiýe halky bize iň ýakyn halk, biziň garnaşlarymyz. Şol üçin hem gynçylykda hem toylaryna hemişe bile bolmagymyzy biz arzu etýär. Diňe biz, yani Türkmenistanly, Türkmenistanyň grajdanlary hakyky Türk halkynyň ýanyna bolup biler. Ne diktatorlar. Şunu hemişe sabit bolup geldi, subut edip bolup gelýär. Şol üçin hem Türkiýe döwlet dolandyryp oturlar da şu hakykata göz ýetirdiler. Eger Türk milletiniň birleşigini isledjek bolsalar, Türkmenistanlary gollasynlar, Türk milletini gollasynlar. Ne olan hukumet yol başçylaryny. Hukumet yol başçylary ogran bolup biler, dogran bolup biler. Ýöne halk bilen bolsalar, halkyň gynçylygy bilen şolan meselesinde gynçylykda kömek edip bilseler, şonna bizim agzybirligimiz güýçlener, berker. Şonna da bir uly bir güýje öwülüp biler dünýä meşberine. Doğru. Bu bizim rady dogry belirdiňiz. Ene biz Türk hökümeti ýüllenýär. Recep Tayyip Erdoğan'a ve beýleki onun eginleşlerine, beýleki partiýalaryň ýolbaşçylaryna, cemiyet aktivistleri, cemiyeti, hükümeti, bütün Türk ilatyna ýüllenýär. Siziň ýanyňyzda gattor Muhammed abi belläkeşdi. Ýene-de Türk milleti durmasa, Türkmen milleti durmasa, diktatorlar durmaz. Olar biz bellemzok, saýlamzok. Olar Putin'in itleri. Olara dayansanız size ýöne Allah ederler, arkaňdan pişik dururlar. Şoň üçin Türkmen milletine esaslanmaly. Türkmen millet çüýrük tohum ýanky belli bir adamy Gurban Berdimuhammedow bilen Serdar Berdimuhammedow diýär. Türkmen milleti ulur millet. Bir topar döwletler gulan millet. Türkmen milletiniň namasy, wyjdany, ar namasy, onuň pikiri, akly, onuň sabırsyzlygy hemme zat ýetik. Şoň üçin siz Türkmen milleti serdiňizde dogry bir milleti serdiň. Bir iki sana adama ataly ogla seretmeň. Bizim şolary garşy, bizim şolary haramda diýip hasap edýär. Biz efirimize dowam edelim. Muhammed abi ruhsat berseňiz, Nurjan apa. Yine Kazakistan'dan bir video var. Şunu ünsörplerden şu ofisial video şördü. Gurban Berdimuhammedow ve men bilemok näme çip Kazakistan'a diýär. Näme sebäpden kanunlary bozup prezidentiň haklaryny alıp ogurlap, oň derine Kazakistan'a gidip hojalyk meselelerini çöýdüýär. Şular adam mollalar bilen, ýaşlylar bilen ýa halk maslahatynda maslahat edip, pikirler edip, Türkmenistanyň geljeğiniň ideýasyny tapyp, ýa üstünde işlemeli adam gel şonu etmeýän öňkü prezident bolşýaly prezidentlik işini edip ýene-de ogunyň haklaryny Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozup ýör. Şular adam biz gaty şart ýagdaýda tutup etmeli. Şul bir kezzap, ünsörplerden
Näme işläpýär? Beýleki döwletiň prezidentleri bilen duguşup näme işläpýär? Gelin şoňa seyredelim. Осторожно, мы его тоже будем производить на нашем заводе. У нас белый по-красному. У нас есть белый цвет Без в разговора. ассортименте. Особенно в этом, в Аркадане. И электромобили, и все будут. Будут. Это рамный внедорожник, мы его тоже будем производить на нашем заводе. У нас без Ýagny şo ýerde bir ekspozisiýa bolýar, şo ýerde ýanky bir ekspozisiýada bir ýol boşy, bir zawodyň ýol boşy. Ine şuraya maşinalar öndürýär. Gerek bolsa biz size goýgular diýär, onu bulamaýdy. Ay şu akçy maşin bolsa men arkadaş şäherni alan. Lütfen. Marda, Lewap vilayet, Daşoz vilayet, Balkan vilayetde, Ahal vilayetinde ýollar ýok, köçü ýok. Biz gürköz dur her çykyşymyzda. Oň üstüne ok. Ya şu köçüleri oňurmana maşin mehanizm alanok. Arkadaş şäher bilen geçiyor. Bu näme diýecek? Muhammed ağa. Bu näme diýjekdiň? Gönne Murad aştada 3 meseleň üstünde durup geçecek esasıyla. Birinci ne? Şu karandadan hiç hakkı yok. Devletin yol başçısı o bir yöne halk maslahatı bir общественный organizasyon. Barıp o taada prezidentle bilen duşmanı. Bir mesele. Şimdi hem etyen rasgodi bir kanun. Yani konstitusiya karşı gidip Türkmen baylığını öz şahsi benefit için ayrılanıyor. İkinci mesele. Özbekistan'ın prezidenti, neme Kazakistan'ın hem bundan son neme Beşik'e de var ya. O tarafta duşya prezident bilen. Şu iki prezident hem bütün dünya görkezdiler Türkmenistan'ın prezidentine hormat koymayan. Ve onu priznavat eden akla bunu priznavat edip çağırıyor. Yani kiçelttiler, ayağın aşağını koyup defelediler. Serdar Berdimuhamed'in. Üçüncü de bula Berdimuhamed'e bir lapuk verdiler. Bütün öz tenagat kuruptırlar, fabrikdat kuruptırlar. Şu adı şu lapuka tatacak oluyor. Yoksa on yanak maşin dünyada köp. Şu lapuk verip şu tak getirip ağırlayıp çiğişirip ay Berdimuhammed deyip bizim baylığımızı muhtuna alacak oluyor. Yatan hiç kim almayan, hiç daha da yaramayan dağıtlarını Türkmenistan'a satacak oluyor. Ve üçüncü de çok oluyor. Şol için var ya, bir akmak dine Türkmenistan'ın baylığını ona paylap diyor. Dine şunu evveller için, şöyle salamlaşarlar için, o çiğişip bir lapuk akmak, öz halkam közenip çörek tapmanıyor. Türkiye'de közenip yiyor. Türkmenistan'ın içinde közenip yiyorlar. Belarusya'da, Polşa'da, hem yerde közenip yiyor. Bir lapukam bana ak bolsa ak yasap verin alacak ne diye. Ay ak bak karandadır. Eğer sen akıllı bolsan, şolan kuran zavod fabrikini Türkmenistan'ın içinde kurardın. Pulun mümkün. Ne için iş orunları, şu daşarık giderlere sen döretmedin. Şolan çıkaran dadını Türkmenistan'ı edip boluyor. Ne için edip olmasın? Pulun var. Devlet hem mümkünçülük var. Akıllı adamlar var. Abrazov'un nemelerimiz var. Bolmasa başka yerden getirişler çötaydı. No zavod fabrikle bolsa şu zavodlar sen eksport edip biliyor mu? Ne için Kazakistan sana eksport etmeli? Kazakistan'da hiç vakit temayı yok. Türkmenistan'a kayıtın şu mümkünçülükle. Bu haramzade önüne gidip Türkmenistan'ın muhturunu ola da lapuk deyip kasavet yer şu pulunu alaylı elinden. Doğru diýäň. Ine gaty dogry belläkişdim. Arkadaş şäherine 5,5 milyard etdi. Hakykiden bir 2 milyard galany ogurlandy. Mümkin 5,5 milyarda näil zawodda gut bolýar Türkmenistanyň içinde. Şu zawodlar bir ýylda şu 5,5 milyardy berirdi. Eksport edip daha da berirdi. Minimum bizim vatandaşlarımıza daşında kötünüp yörenlere iş verirdi. İnjiner teknik kadrlar dörüdürdü. Bir topor eksport pozisiyamız köpölördi. İçinin bir topar maşin mehanizmleri özümüzden bolurdy. Şol arkadaş şäherine 5,5 milyard, häzirem 8,5 milyard goýmak, o diýmek näme? O diýmek
Döwlet ölüp geçtin, halk gıynan ölüp geçtin, men etçegme diýen. Ne 4-nji mysal men size aýdyn. Ýalnys 3 mysal siz aýtdyňyz. 4-nji mysal. Üntüriň şuňa men size görkezýän 4-nji mysal. Diňden gowy. Красный совсем. У нас есть белый цвет Белый в разговор. ассортименте. Особенно в этом, в Аркадане. Serdiň Muhammed ağa. Bul bir halk maslahatynyň başlygy. Gelip biz satyn alyrys diýär. O kim onu diýär ýaly? O näýin hakkı var? Ol bir halk maslahatynyň ýolbaşçysy, ol prezidente ýüzlenmeli. Men Gazakstana gittim, maşinler gördüm, bahasyny gürleşdim, peseltdim. Indi sen gidip ýanky şonu gürleşdi. Eger şol Türkmenistana ukyp ýanky gerek bolsa, şoň ýanky şo maşinler mehanizmler Türkmenistan hak wajyp bolsa, gelin şonu alalyň diýip maslahat bermeli, dogry dämi? Men zakupim diýip ýanky döwüşni emedip biz alar diýip bulayam reşeýni çykarýar şöyle. O näýin hakkı var? Maňa düşündirdiň şunu Muhammed ağa. Öz bir halk maslahat, ýanky maslahatçylaryň bir maslahatçysy. Lafı diyelim şu da. O näme hakkı var Gazakstana edip biz alırız. Ak maşineden biz alırız. O netije çykarýar orada. Mümkin kontraktdan çekenler. Näme hakkı var? Men size aýdýanam. Samolyot alyp gitdi, kanun boldy. Ýanyna bir kıtanza ministr alyp gitdi, kanun boldy. Ýanyna ahran alyp gitdi, çykdyjylyk kanun boldy. Barıp Türkmenistanyň adyndan prezident bilen gürleşip şo ýerde netijeler çykaryp, bir kanun ýagda prezidentiň ýa haklaryny alyp netije çykaryp we şo ýerde bütün dünýä öňünde biz satyn alyrys diýip ýa netije çykarýar. Ol men size mysal getireyim. Ine bir kiçik polisiýa bölümi var. Polisiýa bölümiň başlygy ýa Mar vilayatynyň polisiýa bölümiň başlygy var. We şo ýerde Mar vilayatynda halk maslahaty var. Ýanky oblastnoy neme? Mejlis. Mejlisiň başlygy baryp başga bir döwlete gidip ay biz şunyň alar gepleşikler geçýär, başga vilayatyň ýolbaşçy bilen gepleşikler geçirip ýanky MWD degişli ýa-da häkime degişli toralary şo ýerde öz üstüne alýar. Ýa häkime derek. Hakkı barmy? Elbetde ýok. O näme dilýär? Kanun çykarjy, maslahatçy ýanky funksiyasy var. Şol funksiyany ulanmaly. Men size ýene bir 5-nji mysal getireyim. Şol kezabyň Gazakstana gideni Serdardan ruhsat almak giden okşumy? Gitti ýöne şeýle. Men Gazakstana gidýän diýip. Serdar görgüli prezident däl. Men käwagt şoňa diýýär, nefsim agyrýar. Robot ýaly otyýdy, robot ýaly gürlýär. Başga başarýan zat ýok. Şonun pustoy baklaşky diýär. Mun kakasy prezidentlikden giden o. Usyenia oğlunu getirdi. Gyýyny getirýär, mejlis edip goýýar. Şo prezident bolup ýör. Ady çalışdy, ady etdi. On konstitusiýa barmy, hakkym barmy? Men prezident däl, men halk maslahatynyň başlygy, men ýaşly bolmaly, men ýanky akyllanmaly, biýgepçilik etmeliler, ýaş gyýlary akydip zorlamalylar, durmuşa çykmadyk gyýlary. Men aýalymma oğullar gelneje wa, men onu ýanky halkyň öňüne çykarmaly, men awray almaly, inni küşüşmeli ahir ýaşymda ölmäken bir awray alyp gitmeli. Hani şu zatlar? Biz utonýaram demokratik opozisiýanyň wekilleri bolup halk maslahatynyň başlygyna ahlak daýdan mysalar getirip öwretmäni bilen utonýan. Mene utonýan Muhammed ağa. Näme diýip bolýan bu kezaba? Näme düşündirdim? Şoň gulagynyň kelletine beýnine ýetýär. Ýa beýni ýokmy? Triýekden başlap ýa çekip beýni hem oturdum kaşyň. Nurjan apa, siz näme pikir edýäň? Menin pikirimçe bütün dünyada import export edilýär. Hem ýerde. Ýöne Muhammed Beyjing bellep geçişýärdi. Inni köp wagtdan beri bizim öz ülkemizde şu maşinleri yani edip bilerdik. Zavod fabriklary gurup başka yerlerden hiçbir Alman akıllı insanları getirip işleri iş yerlerinde üçün edip öz maşinimden bulup bilerdi. Ýöne eksport edilýär, import edilýär, onun poşlyny svay edilýär, berilýär. Bütün dünýäde onyal gatnaşyklar bar. Ýöne dogdan öz öz gosdarstwamyzda etmeli.
Vakti Yok, pulu geldi. yok bolya, pulumuz yok diysek bolya. Pulunma. Ünitverin pulunma. Prezidentimma, milli liderimma, kabinet ministrimma, yani adamlarımma, gurgulu adamlarımma iş tapma daşarı gidiyorlar. Yani человеческий resurs ama yani iş resursu ama biz migrant olup başka devletlerde işlep öz maşalamızı ekleyer. Bu haramzada bolsa bizim pulumuzu arkadaşa kurup şu pulu zavod fabrik kurup şu iş migrant olup daşınına başka bir döwleti galdyryp ýören adamlar getirip öz döwletini galdyryp öz ýanky nimemiz et bolýar. Hemme adam şu bir mesele çözecek bolsaň hemme elementler bar. Diňe beyin ýok. Başga zat bar hemme zat. Men düşünemoksuň. Murad ağa, men şu atla bir tohur kitaplar okuyanna, neme Tayvan i Galandiya. Şu at şulan ikisine bir zavodda yerleşipdi. Galandiyadaki 400 milyon dolar diye. Şu at şon çıkaryan çiplerini bir neme elektronda şu neme var intelektüel nemeler için Doğru. hayırlanan zatlı var. Dünyanın hiç yerine çıkarıp bilen atmış. Hiç yerine. Ve de 400 milyon dolar diye şon zavod. Kim şun demekti dünyanın geleceği şonkı diye. Şu at ul dava şon üstünde. Tayvan'dan şu chipsler çıkarayan zavodlar Amerika getirip oturuyor. O bu olsa 8 milyar dolar için 8 milyar dolar bilen samsık akmak Aşgabat'ın içinde bir cayları oraya arvaklı şehri. Hiç kim yaşanak için. Bir köpük yurda pul getiren. Şol için bu haramdan bizim halkımızın düşmanı. Bundan biz çalıp dinmeli. Yoksa şu pullar bilen, şu tarp eden pulları bilen Türkmenistan'ı Dubai'den hem geçirip oluyor. Bereket değerine geçirip oluyor. Bizim halkımız ol Arapla 30 yıl 40 yıl bunları önce hiç il abrazavanesi yok. O şekert giyip görürler ola. İnna adam oldular. Şu tenagat gelen için, prizvostva gelen için, doğru tiyatır alıp barollar için nimetli olan hiç kayıtının foğudam yok, abrazavaniyetim yok. 10 klas soğutları yok Araplan, bereket ederine. Doğru. Türkmenli abrazovunlu Sovet sistemasını oku büyüşünlü. Şulan hemmesini unişticat etti şu karamlardan. Şu pulları kaytam abrazavaniyanı güçlendirip, teknolojiyanı getirip, Türkmenistan'ı hem center, nauka Avrupa oluyordu. Hem teknolojiyanı getirip, prizvostlarını edip, eksport edip biliyordu. Dünyada ulu rol oynat biliyordu. Şu haramdadılar hem merattan beni kaldırdılar. Direğine milyonlarca Türkmenistan'la kul olup yöndaşıyor. Muhammed ağa, bizim 1 milyon 400, 1 milyon 500'e kadar işçi gücümüz var. Adam resursdan. Şolara zavodlar olmak, fabrikler olmak, şol için. Kıyın mesele değil. Köp pulun İşte ama 5 milyardan yeterli. Biz ünitverin din arkada şehirine soğun pulu. Men başka datlara görmedim. Aeroportun ne diye? 5,5 milyar, olam 8,5 milyar. Yine size bağışlan 14 milyar. Pul 14 milyarda şu zavod şeyle bir zavod olup bolýar Türkmenistan'da. Bizim daşarı yurtda işlep 1000 dolar, 800 dolar alyan aylıklarımız içinden bolýar. Bir topur yani Garvard'dan o yerden bir yerden molimleri getirip okudup bolýar Türkmenler. Bilimlerini aldırıp injineri yapıp Türkmenistan zırif et bolýar. Ýöne kime gerek o? O halka gerek. Bunu ýal kezabı gerek. O yerden pul oglap bolýar. Bu haramdadılar, Murad ağa, bu haramdadılar şu pırtlaşen bilen gelýärler de o zavodu vuracak deyip. Getirip geldi de yaf pulunu oğurlayanlar 5-6 yıldan sonra dargaya. Şimdi şu an yanı ben okudum, yancı Azatlık Radiyası'nda var. Pomidor çıkar ya, pomidor da eksport etiyor ki dol televizyonda öyle var, pork ediyor da pomidor. Apasne virüs vardı, bizde vertirler. Azerbaycan'dan. O Azatlık Radiyası. Şu pomidor saklat bilen aklı bu haramdadır. Biliyor musun neyim için şunun hemmesi? Tevavi Türkmen devletin dolandıran strukturı hemmesi vizyatka esasında. Onlara pul versek hiç saadet eden aklı. Hiç kanun yok. Ne sanitar ne sasteyaniyesi ne
ol barlayanlı onu kağıdıyla berk koyveryanlı bol ne bolsa şo bolsun. Git mikrop getirdim, virüs getirdim dışarı yurttan, ekspert işleri yok olatlar. Şol için bu hükümetten biz dinmeli. Şundan dinmezsek şu bedbahtçılık bizden hiç vakt ayrılmıyor. Seýdim Muhammed ağam. Prezident egerde Mar vilayetine getse hataplak gördü. Mar vilayetin ýa-ni adamlary ýokary işdäki adamlar hataplak gördü. 110 000 dolar sowulýar. Şuň ýa-ni gelmegi, ýaşamak, gitmegi, samalyody, çärler hemme zat. Ine şul gurbany ber Muhammed. Gazakstana gidip, Kırgızstana gidip bizim ofisial samalyodymyz alyp gidýär. İşgärler alyp gidýär, ahrana alyp gidýär, 10 tün, bir tane gastinsa. Hemme tasak görsem 500 000 baryandır, 1 milyona yetýändir. Şu pulu şu adam ogurlady. Doğru düşünün. Hiç il hakkı yok şonu etmene. Şu ogurlady. Egerde Sovet Soýuzy bağ bolmasa, ya öňkü zaman bolmasa, şunu использование служебного имущества вне служебного положения deyip bunu basardılar ya. Bundan sonra yani yok. Bu Türkmenistan'ın Serdar Berdimuhamedovny prezident deyip Türkmenistan prezidenti deyip hata mı edin o? Giden yerine gidiyor, eden zadın ediyor, oğluna da sokulma, otur, gömülüp meclisin başlığı din ayal maşalı olmalı, bolmasa ikimizden bizlerde yani hakkı var. Bizi impeachment bizler ayırar bizi. Din ayal maşalı olmalı, ödem kovşak ayal maşalı. Hiç sat bilmeyen o Gulmanova yani. Men size tinim satmana tayar neyem etmeliyip yani prezidentine soruyor. Men neyden size kaytak bilen bir akmak burada. Yine gelin yine devam edelim. Burada tüdün ağında yani Kanada'nın premier ministeri var Trudeau hadir gitti olu işte. Şol neme täzeýille berde bir İsmailiye deyip İslam'ın bir tişeniyeti var, Şiilerin bir tişeniyeti. Şoň başlygam yaman milyoner, milyarder da. Şu mony täzeýille öz bir nemeti var, adaty var, şu tak çağırýar. Bulam şu tak gitýär maşgalasy bilen. Şu gidip gelenden soň şuna bela boldy jurnalistler. Sen näme hakyň var gitmäne diýär. Ahyrda şunu idarlap sude verip sud etdiler. Sudda bir pul bilen gidipdir. Yönde yanına ahrana alıp gidipdir de ahrana. Şu ahranan pulunu verdirdiler şun ödüne. Sen hakkın yok. Şahsi işin için yanına ahrana almana diye. Sud karar çıkardı şu pullarını tölettirdiler. Men bundan beterini aýdym. Marie Le Pen diýip bir ýeri bar, bilýärmi Fransada? Marie Le Pen diýip bir ýeri bar. Radikal partiýaň, ýani Milli partiýaň ýol boşdy. KKS Le Pen gitdi, Marie Le Pen. Şol aýal Ýewroparlamentyň wekili, Ýewroparlamentde oturýar, beýle Fransa parlamentinde oturýar. Ýewroparlamentde oturanyny şo ýerde öz kömekçisini iş alypdyr. Öz sekretärini iş alypdyr, onu iş alypdyr. Bolmasa olar aýlyk beripdir. Ine şu pullar öz partiýasynyň adamlary şöyle goýmana haky ýok diýip, şunu suud edip, şu pullar berdirdiler, 5 ýyl basdylar. 5 ýyl basdylar. Haky ýok, 5 ýylla prezidentliğe barmany hiç ýyl haky ýok. Ine bir partiýaň wekili öýdem Ýewroparlamentde otyr, partiýa häzir Fransada gidişýär, ýani ikinci orunda partiýa, ulu bir partiýa ine ýol boşdy, batyndy. Sebäbi bir kanun hereket etdi. Terden ok berde sen prezident bol, premier ministr bol, ulu partiýaň ýol boşdy bol, tapagy ýok. Bizde KKS oğlunam hata eden ok, konstitusiýanam hata eden ok, gen prokuraturanam hata eden ok, MHM gulluğunam hata eden ok, hiç kim hata eden ok. Hemmetne bu habar ýokmy? Ýani hemmetne ýok bolýar-da. Habar ýokmy bu prezidentlikden gidenli? Biz ýatda da Muhammed ağa. Şunu prezident değil, milli lider, o maslahatçı, maslahat geçirýär, ýani ýaşular bilen oturup namaz okuýar, ýaşul mollalar bilen oturýar, ýani çay içýär, ýaşylar alyp gidip balkanyna obyektler açyp, ýani hökümeti zaложник alyp terdar gidenini eýtmeliler bu adam. Bu kim? Men düşünemok şu kim şunu? Kezaplyn haýdy meçhur näka adam şunu. Ýani sag çep limitler bolan o.
Gelin Oğlum, video sizin, seyredelim. sizin şu vakti deyip bellep geçen adınız o demokratik devletlerde geçerli. Diktatorski rejim yerlerde geçerli değil. Onun için her kim edenetliliği ediyorlar. Doğru. Yine gelin video seyredelim. Ya şunu da И kapatayım. электромобили, если будут, то Это ранний внедорожник, мы его тоже будем производить. Seyredin ne ну, diye? это, варка, Ben ak maşinler alır mı ya? Elektromobil motor ona mı alır mı? Это ранний внедорожник, мы его тоже будем производить на нашем. Yine şuraya alan adam şu kimdir belirti yok. Neye diyeni belirti yok. Devlet yol boşun rolünü oynatıyor. Şun adından günü yankı kontraktlar neme diye hükümetin tarafından eyyem netice çıkartıyor. Onu ne halk maslahatına maslahatlaşıp prezidente teklif hükmüne vermeyen günü. Men düşünemem şu kim? Yine yeni bir video var. Бердымухамедов посетили Туркестан Визит Центр. Высоким гостям представили информацию о проектах по развитию и благоустройству древнего городища Культубе, где завершены археологические раскопки на 27 гектарах. Особое внимание уделено процессу Muhammed Ağa, seyredin şu yerde yine men kurvalıyını görküdeyin. Üntüyorum yüzüne. Şu yerde montaj edilmedik. Bana yankı bizim vatandaşlarımız yürüyütü şu suratını verdiler. Men size görküdeyin. Şu yerde montaj edilmedik. Eğer de siz Türkmen televizyonu seyredseniz hem surat videolar montaj edilen. Yankı abrabot edilen. Ne şu yerde abrabot edilmedik. Seyredin. Takayev şakalat yazacak. Halk tarafından sayılanlığı, halka hizmet ediyor. Zaten kelle sağlanıp işlerdi. Yani parlamenti işliyor, öğüdü işliyor. Hem konstitusyon yani demokratik institutlar işliyor. Yani kurbanlı hem zat öğüdü, hem zat yani oğluna derek, öğüdüne derek, kıyına derek. Hem kişidir. Oğru. Ne ünitverip seyredin. Ben hazır başka bir videolar okuyayım. Hazır. Var mı? Hazır. Bir minut. Şundan bir seyredin. Şu mu? Hazır. Şunu neme deyin? Bir minut. Ünitverin şu yerde Muhammed Ağa. Kurbanlı. Oğlum, siz devam edin. Benim Okey. doktora gitmeye ben geldi randevum. Polya, sağ olun oğlum. Bolya. Sağ olun vatandaşlar. Okey, sağ olun. Hı. Yani bir minut. 27 гектарах. Особое внимание Yani bir minut. Şu suratları okuyayım da. Katı vacip suratlar var. Benim şoňa üntürdüm. Yaman neji sıfatı var ekeni. Ünitver Muhammed Ağa. Yani ben şunu ulullayayım da. Kaptal näki. Yani ululup bilem okla şunu. Ya. Yani başka tarafı. Tak. Yani men başkaça okuyayım. Bir minut. Yani başkaça okuyayım. Katı vacip şu zatlar seyretmek Allah mesela. Allah. Okuyayım. Yani hop. Voilà. Seyredin Muhammed Ağa. Ünitver seyredin şu an. Yani. Seyredin şu an Muhammed Ağa. Yine yüzüne seyredin şunu. Yine kurbanlığın yüzü. Seyredin. Tak. Hazır men. Şul nimesi yani filtrsiz. Ünitverin. Ulullayın şu yüzüne bir seyredin. Yine filtrsiz. Ünitverin.
Siz filtrli görýäňiz. Ine Gazakstanda filtrsiz. Ünsörün. Ine Gurban Berdimuhammedow. Yüzü göz çiş. Häzir men başga surat görkezýän. Ine şu suraty serdim Muhammed ağa. Ine şu Gurban Berdimuhammedow. Türkmenistanyň telewiziýasyna şakalat ýazjak ýöne hakykatdan eýle däl. Şu maksimal razışyň, okey. Indiki surada seyredelim Muhammed ağa. Ünsörün. Ine yüzü ölçiş. Seyredin gow ünsörün şuna hormatly vatandaşlar. Ben şu Gazakstandan geldi şu surat. Seyredin sağ gözü şun gyzarýar. Näme çyk gyzarýar? Sebäbi damarlary nime çişýär. Egerde ara geçip tıryak çekkeläse ine Türkmenistanyňky ýanyňky iňleşer diýer. Tıryak çekkeläse gypgyzyl görür ýalyňdy. Şu çep gözi. Ünsörün şunu. Häzir ýanky açyk nimeden ok, ütköşük berildi. Şoň gözleri deňder. Sebäbi bu yaran ok. Tüýjülük keseli bolansoň dawleniýasy galyp ýanky gözüne urýar. Goşak gözü goşak bolansoň. Ine şoň hakyky yüz kesmiş ol. Ünsörün. Ine Gurban Berdimuhammedow. Ol sizin Türkmenistanda görýän suratçyňyz da inne käseredin. Yüz ölçüşdir. Tıryan hatabyny ýaşýar. Şey diýerler hemmeti. Nime gözledin? Şul telewizionda görýän Gurban Berdimuhammedow ýa başga adam şul. Ünsörün. Innek surat serdirin. Ine. Ünsörün. Yüz ölçüşdir. Bir tarapa serdiýär, başga tarapa serdiýär. Men öňem aýtdym. Ayagy işlän ok, zordan ýörýär, bir gözü çarşap barýar. Şoň saglyk erebet. Şul bara dinji alyp halk maslahaty bilen bolyp, molalar bilen namaz okap, ýa bihepçilik goýup bir normal bir hakyky halk maslahatyny ýollaşdy bolmaly. Ýöne öňkü prezident ýaly, öňkülük prezidentlikli ýaly gidip oğluny hatap etmän ine hojalyk işlerine goşulyp, pul ogurlap, kezapçylyk edip, ýaş gyýlar zorlap, durmuşa çykmadyk gyýlar zorlap, zaýalap gitpýär. Özem gün aýdýar. Siz meni kasyolýaňyz diýip ýa-da iňleşlerine giýjek ýaýýar. Biz kasyolamyk dedi. Gurban Berdimuhammedow. Siz sahnaň öňünde siz çepe ursaňyz biz görýär, sag ursaňyz biz görýär. Muňa näme diýjek Muhammed ağa? Ine Gurban Berdimuhammedow. Sesiniz gelen ok. Sesiniz gelen ok Muhammed ağa. Sesiniz gelen ok. Men aýtýan şundan diýmeli. Indi watandaşlarymyz Aşgabatda başladylar. Gahar gadaply hereket etmäni. Türkiýe pasolstwasynyň öňünden başladylar, indi dwaresyň öňüne barýar. İnşallah. Awa. Ine häzir men size ýene bir video görkezýän. Şu surada gördüňiz. Ine. Pardon. Häzir. Surada gördüňiz. Ine şu ýerde de şol ýa Gurban Berdimuhammedow ülkeşkeri ýok. Ýöne fotomontaşy. Ine şu suratda. Ine indiki videony seyretsek, şu arada men aýdadym gelýär Muhammed ağa. Şol Oguljan Atabaýew Al Arabiya kanalynyň delegasiýa türünde duşup ýör. Indi maňa düşündirsen, maňa indi düşündirsene sen bir hatabat ýa-ki bir wagtda fonuň ýol goşdy. Orunmasary. Bu beýleki döwletiň teleradio kompaniýasynyň duşmak maýyzy näme men düşünemok. Egerde ýa Kaýr hatabat fonuň ýa-ki vekili bolsa, onda beýleki döwletiň bir şol ýa fondlar bilen duşmaly, ýa beýleki fondlardan kömek soramaly, ýa Türkmen halkyna
Gidip oğullar biz görkezdik daha diýär. Şöyle barıp adamlar kömek etmeli. Bir şoň uğruna gitmeli. Şulam kanunlar bolup ýör. Şulam näme diýenni özü bilen ok nira terdiýär, genel prokuratura nira terdiýär. Serdar Berdimuhammed. Şuna bir komentar versene Muhammed ağa. Näme işläp ýör bul? Häzir Balkana varjak diýip hemme vraçlary çıkardıp işganlar balliseler önüne avadalanşları işleri geçýär diye. Endi o bilen näme iş var endi? Endi Berdimuhammed'in özü bir ýaga gitse hukumet bütün işgärleri şoňydyna. Oğlu gitti şeyle endi kıydym köpelli. Bir iyidi utarmaya vatandaş. Şol için men bilen bu zatlarına baha vermek niyetim yok. Bir halk sesini çıkarmada bir öz ikinen prezident etip koyuyor. Şol için o bizim halkıma bağlı bu zatlar. Eğer şu Aşgabat'taki dünkü edişleri yanakette var ya, giyece yatılmaya ertiyle kaçık gitti. Şol için şu hareketleri öğrenmeli bizim halkıma. Kahar kadaklı öz vatanını korumanı, öz hakkını talep etmeni, konstitusiýany goramany, kanunçylygy goramany öwrenmeli. Şonu öwrendik günem bula hiç onda. Hani edibildi ondan göre eline aylı. Bula häzir boş meydançada eline pistolet alıp emekşin kovulap ýör. İslenip wagty gul wurýar, islenip wagty top çöýär. Şol için bilen öňünde garşylyk ýokdy şu. Ýöne onu etdirtmerdin. Ine şondan niýetde Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistanyň prezidentam ýok. Türkmenistan milli lideram ýok. Milli lider diýip milli liderçilik eden ok, prezident bolup ýör. Prezident diýip prezident bolan ok. Ol bir ministran şonu eden ok, gizlenip ýör. Şol ýanky Haýrhat Awad fonduň orunmasary, olam orunmasar diýär. Ol prezident ýani beýlik döwletlere gatnap ýör. O ýerde teleradio kompaniýa interwýu berip ýör. Bular düşünemdik, bular näme edip ýör? Bular kim? Bularyň wezipeleri näme? Bular ýanky döwletiň adamı näme şu zatlar? Bular näme işläp ýör hökümetde? Şunyň ýanky wezipeti näme, jogapkärçiligi näme, haky näme? Bular öýler bilen ok Muhammed ağa. Men gönaýdyn. Dogulmadyk çağana ministr etdiler Qurban. Öz çüýlük tohumlar dogulmadyk çağana ministr etse halkymyz oturur. Bizin bet etmeli şu zatlary. Biz döwlet durmaly, bizim döwletimiz ýok. Munanyň Türkmenistan döwleti gurulmady 90-ýyldan bäri. Türkmenmaşyň diktator döwleti guruldy. Ondan soň bul o diktator döwletini öz arkadak döwletine geçip goýardy. Bizim döwletimiz ýok. Biz azat döwlet gurup göremdi onda. Şol bir zat etmeli, şol tutsak etmeli, başgalar ýok. Prokuratura reaksiýa beren ok, işlen ok, ýemek ýok. MHM reaksiýa beren ok. Döwlet bular döwlet borçlaryny ýitirdiler. Döwlet pullaryny çepe-taňa sokup ýörler. Hiç zat diýen ok. Beýleki mehanizmler işlen ok. Şol durdurýaly partiýalar hiç zat diýen ok. Mejliste hiç zat diýen ok. Mejlisiň deputatlary hiç zat diýen ok. Halk maslahatynyň deputatlary hiç zat diýen ok. Hiç kim hiç zat diýen ok bular. Halk hiç zat diýen ok. Etçen edip ýör, döwlet ýok. Bular döwletiň hemme strukturalarynyň ýanky içine şol ýanky ol otoga näme salýan möjek. Boýunlaryň arasyna. Olam gidip eňere diýär, eňere etdiler bunu Türkmenistany. Döwlet gurulmasyny eňere edip bardak et goýdular. Bular kiminni? Şoň wezipeti näme? Gurbalyň hakyky wezipeti näme we edýän wezipeti näme? Serdar Berdimuhammediň wezipeti näme we edýän wezipeti näme? Halk bilen ok. Etçe ne diýär? Indiki material gökeden Muhammed ağa. Ine esas materialymyz. Ine Azatlyk radiosi 23-nji iýulda şeýle bir material berýär. Aşgabatda Türk wizasyny soranlaryň köpüsi wizasy we pulsuz galy raýatlar protest bildirdi. Bolan zat 23-nji iýulda. Ine şu ýerde 150 adam wiza üçin pul berdi, 200 euro. $200 onam ýanky ýürüýdi bir niýe oturýan guruma şol. Galası goýtun goýa marana. Ha. Galası goýtun goýa dogly eşdeli. Häzir Nowruz Hal diýen bir binanyň içinde bir ýurty agentlik. Şol agentlik pul alýar.
150 adamdan diňe 3 adama ruhsat berýär, galan pulunu bermeýär. Ýok, size viza bolmady, pulunuz köt diýip. Adamlar galyp şo ýerde, ýani eýýäm 23-nji iýulda, ine 24-nji ýylda adamlar şo ýerde galyp eýýäm nägeliklerini bildirip başlady. Ine ikinji şu ýerde ýani bular 200 Amerikan dollaryna durýar. $60 viza, $200 töleýärler we ýani hiç ýyl pullaryny bermeýärler gaýta. Ine soň 2025-nji ýylyň 20 apreli, ine şugun şeýle maglumat geldi. 15-nji aprelde, ýagny şundan bir 8 gün öň ine 40 sany adamy ýani $200 alyp şol adamlardan viza diýip şo vizasyny bermän şol adamyň pulunu gaýtarmadylar. Ine 15-nji aprelde Türk ilçihanynyň öňüne üýtdüler adamlar şo ýerde ýani Türk ilçihanynyň nemeti ýani ýol başçysy agentliği jaň etdi, oňa jaň etdi. Ara bir näçe wagtdan şu adamlara $200'dan hemmesini gaýtardylar. Ne ýani agentstwaň ýani eden hyzmat üçin pul alındy. Ne posolstvo $60 tugapşyldy, onam gaýtardy. Gara Türk ilçihanynyň öňüne 40 sany adam çykyp öz haklaryny gorap, ine 15-nji aprelde netije kazandylar. Olar öz goýan pullaryny viza bolmansoň iýine alyp berdiler. Häzir şol audiona goýun, Muhammed aga, eger bilseň. Bir minut. YouTube'da da Bir minut. Türkiýe gitmek üçin viza almagy finansiýan türkmen raýatlarynyň onlarçaty ýaňy ýakynda ret edilen vizalar üçin eden tölegini ýygyna almagy başarypdyr. Adatyň Aşgabatdaky habarçylary geçen hepde ýüze çykan bu ýagdaýyň käbir jekmejekliklerini anyklap bildiler. Aşgabatyň viza merkezinde Türk vizasyna arda tapşyran raýatlaryň 40 semeti vizalarynyň ret edileninden soň Türkiýanyň ilçihanatynyň öňünde protest bildirdiler. Bu oňy netije berdi we raýatlar viza üçin tölen $200 pulunu ýygyna almagy başardylar. Diýip ýagdaýdan habarlaşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Ýagdaýdan günden güne habarly birnäçe çeşmäniň adatlygy aýtmagyna görä bu ýagdaý 15-nji aprelde bolupdyr. Nowruz haly binasynda ýerleşen Türk vizasyny taýýarlayan agentlige ýüz tutan adamlar vizalarynyň ret edilendigini bilip tölen tölegini ýygyna sorapdyr. Hem olaryň şikaýetleri dinlenmän soň olar Türkiýanyň ilçihanatyna barypdyr. Olar uly nägilelik bilen baryp ýakalaşma taýýar bolupdyr. Adamlar ilçihanany daşlamaga da taýýar bolupdyr. Netijede ilçihananyň işgärleri Nowruz halydaky viza agentliginden adamlaryň pullaryny gaýdyp alyp berdiler. Diýip çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Habarçylarymyz viza almak üçin tapşyrylan arzalary ret edilen soň pulunu alyp bilmedik adamlaryň tas günde agentligiň we ilçihananyň öňünde jemlenýänligini belliýärler. Adamlar viza üçin tapşyran $200 töleginiň ýekeje köpüni hem ýygyna alyp bilmeýärler. Şol sebäpli tak her gün ilçihananyň öňüne adamlar nägelik bildirýärler. Diýip habarçymyz aýdýar. Türkmen paýtagtyndaky çeşmeler soňky hepdelerde vizalaryň tas 60% çemetiniň ret edilýänligini işeredi. Odaly vizalaryň ret edilen halatynda $200 tölegden $80 ýygyna gaýtardan bolsa, bu düzgünüň mart aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri berjaý edilmeýänligini aýtdylar. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlar barada Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanatynyň özünden we viza merkezinden resmi tetbir almak finansygy oňy netije bermedi. Türkiýe barmak üçin viza almagy finansiýan türkmen raýatlarynyň arzalarynyň ret edilmegi bilen bagly ýagdaýlar öňüm bolupdy. Töleg pullarynyň ýygyna berilmedik halatlary barada habarçylar ençimegedek maglumat berdi. Azatlyk bilen gürleşen Türkmenistan'da Türkiýe köplençi işlemek, okumak we taglygyny bejerip Muhammed aga, indi biz komentary berer şuňa. Serdim, häzir türkmen gражданлары tüýlemi Rossiýada haklaryny gorýar, Belarusyda haklaryny gorýar, Türkmenistanyň içinde haklaryny gorýar. Türkiýede de gorajak bolýar. Diýmek türkmen jemgyýeti, döräp türkmen jemgyýeti aktiv bolup başlady. Siz näme baha berýär? Ine eýýäm Türkmenistanyň içinde protest. Biz o protesti biz çağırmadyk. Öz-özünden stihi
inne boldy. Ýa-ni adamlar üýşüp, birek-birine güleşip, ýa-ni öz haklaryny gordular. Bular bir güne üýşenok. Bular birinji oturup arasynda güleşdiler. Ondan gitdiler. Ýa-ni maslahat aldylar juristden. Jurist bular hat ýazyň diýdi ofisiýana. Hat ýazyp gördüler şu agentstva, ýa viza berýän. Olam jogap bermedi. Baň ýok boluň diýdi. Ondan eline daş alıp, hemme zady alıp, hemme zady taýýar. Gün ilçixanaň ýanyna barıp, ýa pulumuzy bererdiňiz ýa ananyň äpişkelerini dögüp, ýa siziň aýdyşyňyz barň aýlasyny dögün diýse, ine daş alyp bardylar. Bu näme diýjek? Mıranda men şol için hemme şu aktivistler var ya öňe çıkarlar. Şu açelin komment yazarlar, aktif çıkış ederler, yüzünü açıp çıkış ederler, galası oynama ederler, proteste katnaşarlar, marşa katnaşarlar. Men şolan hemmesini kahraman nibatlarlar. Bilýän mi näme üçin? Sebebi şu hareketin başlamagy eýýem halkın içinde bir anam döretýär, hakyň goramalygyny, gorkusun diýýärler. Bir de näme üçin talap etmeýändir, näme üçin hereket etmeýändir? Kanun esasynda hereket etdik, diňe ýeke där ekena, başgala da bar ekena. Bu problemi diňe men problemam där ekena. Bütün halkyň problemi diýip eýýem biziň halkymyz düşündiler. Şol için biziň iýdigi derli, giýje günni çıkış ederler, mitinge katnaşarlar, halk bilen düşünşük bolarlar. Şunun hemmesi kahraman oglarlar, inni berekenin öňüne hiçim geçilmeýär. Bizim düşmanlarymız, Berdi Muhammed'in haramzadalary her hilli ýolla bilen bizim hareketimiziň öňüne geçjek boldy. Ay müň derew ýok, müň peýdasy ýok, eýle ýok, ýöreň Türkmenistan'a gideylin, ay yarak alaylin, her yolla bilen halkın hareketinin öňüne böwet boljak boldy. Şu neçeliğine bizim öňe çıkan aktivistlerimiz karalacak boldy. Bir bilen düşman etjek boldy. Göne halk şu kıynantak bir tovar dawan aramda salybilenem boldy. Bir tovar aktivistler sesini çıkartmany öýde oturdunam bolsalar, ýöne halk geregini anlady enni. Her bir Türkmenistanly eýýän bir aktivist. Biri prezidente ultimatum berýär. Ýene biri hat ýazýar. Inni arkaýyn çıkış edip başladylar. Inni biziň halkymyz billi, kahar gadaply hereket etdi. Hökümet öňünde jogapkar bolup bilýär. Sebebi bu hökümete sen kahar gadaply bolmasaň bir hiç sade eskermeye. Bir kanimın ecidin kanimi. Şol için bir bilen göreşek oldan. Birinciden kanuna dayanmalı. İkinciden kahar gadabın görkezmeli. Birleşmeli. Beylekle de hakkın talep etýän adamdan iýdinne durmaly. Biz şonu daşary ýurtda şu funksiyany yerine ýetirip gelýär şu mesele. Şu dogry siýasat. Biz daşary ýurtda hemmemiz Türkmenistan'ın içindeki islenlik öz hakkını talep edip öňe çykýan adamlary gollamany öwren. Nemetmeli, däw etmeli özmedi. Şonda Berdi Muhammed hiç wagt öz güýjüne dayanıp halkın karşısına hareket edip bilmeýär. Hükümetin içindekiler var. Bular da şu zatları görüp Berdi Muhammed'i gollamaýarlar. Ola da nälaje değiller. Ne elace değil, hükümetin içinde işler, öz vicdanının, dininin, namusunun, kanunun karşısına gidip çöreğini görecek olup görürler de, ola da oylanışıp başlıyor. Men ıkbalım şu kalamda bağlamayın. Halk ayağı kaldı, şu tarafa geçeyim. Şol için onun içinde de eyyem, iş taşlayış, bir işin bana gerek edip kıyıkçılık etmekleri, armiyadan hem ofislerle gitmeyi, branşla gitmeyi, dürlüğe aralardan. İş taşlak gitmekle eyyem tamamını köfelip başladı günlerde. Şula bizim hareketlerimizin, bizim aktivistler, kahraman aktivistlerimizin eden hareketlerinin neticesi. Şol için biz türmede oturan adamlar boşaltmaklık bizim mukaddes işimiz. Biz şoları günne yatlamalı, günne talep etmeli şolara türmede zat yedirmeli, hemen çıkartmalı, şoları kollattırmalı. Ece kakalarını göğüllük vermeli. Şol için Murada şu ulu bir hareket Türkmenistan'ın içinde.
hem mekşede primer qahar gadaplı öz hakkın talep ettin hükümetle şoňa önüne jogap ber bolmaly. Şonam bizim kahraman adamlarımız görkezdiler, inni de halk edip öz netijelerini alıp başladılar. Bir yere kösenip vermenler daşar yurtlardı. Şu yurdun baylığı bizinki. Biz eğer şunu dinsek ertikun hemmemiz öz öyümüzde, öz maşgalamızın içinde. Hemmemizden bay yaşayak. Şu yurdun içinde hemmemizde iş var. Hemmemizde yer var, hemmemizde cay var. Şu yurt bizim çağılamız için okutmağa mekteplerimiz var. Hemmezat bizim elimizde, bizim kösenmeye gerek hacet yok daşar yurtlarda. Kaytan beyleki yurtlar adamlar bizim yurdun içinde işlemeye biz şert töredip bilyak ve baylığımız köp. Şol için vatandaşlar şuna düşünün. Biz bir kahar kadar minip de şunu ayrı bildik, yurt bizim elimizde. Dadımı büyük götür ütköye. Şol için şunu yani hareketle Berdi Muhammed yatıbil verinni. Şunu yani hareketle inni istenlik yerde Türkmenistan'ın içinde bolup biliyor. Sebebi biz halkın içinde kellesinde şu fikri yürüttük. Kanuna dayanıp öz hakkın korap bilmeli. Koruma hakkın var. Siz yekede bütün dünyada siz bilen, daşarı yurtta Türkmenistan'da da siz bilen, aktiviste de giyce unne de işleyen siz kollamak için. Doğru diýär. Muhammed ağa, men ýene bir halkymda ýatlatjak bolýanda, eri vatandaşlar, eri ýerleşler. Emheme, polis, ya ýene bir kanun bolýan bolsa, derrüw video, suraty, galstawy zapis edinde, derrüw TikTok goýun. Biz TikTok'tan özümüz alar. Şo ýere hökman suratda ýerleşdirin, soňçular kanun bozmaly. Ya halkyň ýanyna baryp bir kanun zat diýmän gorkarlar. Sizin elinizdeki instrument sotuwy telefon. Telefonuňyz, çağlaryňyzyň, ejeliňiziň, uýalaryňyzyň, atalaryňyzyň telefonlary elinizdeki instrument. Özem iň moşny, iň güýçli instrument näme? Şol videolar çykyp başlasa gurbanyň ölýä ýürüne tutup. Sevdarym gaçyk diýär. Başgalaçy ýok. Şoň üçin elinizde uly bir instrument bar. Şonu videosyny, звука zapisini, hemme zadyny şu gören ýerinizde bir ýeri emheme polis bir zat diýen bolsa, gün videolarynda YouTube'a ýa TikTok'a goýun. Boldy. Iwerin opozisiýa, istenen adama iwerin TikTok'a, YouTube'a goýun diýip. Şol adamlar işden aýrylar, şol adamlar basışlar ediler, şol adamlar bütün dünyada belli bolarlar. Sebebi bir kançylyk nirde bolýar? Gara döwletde, gara ýerlerde bolýar. Türkmenistan üstüne projektor goýsak, hemme zat düzelýär. Bu ataly ol gaçky diýer derrüw. Başgalaçy ýok. Ya bular diňe bir kanunçylyk bilen ýaşap ýörler. Ýalňyza düşündirdim ben, ofitsialny bir kanunçylyk edýänler o. Bular o ofitsialny däl edýän zatlaryna aýtjagam däl, pul oglap ýörler. Ýöne ofitsialny bir kanunçylyk edýänler. Bütün dünýä görkezdi. Ýene bir zat aýtjak bolýan Muhammed ağa, ine bir ministr Türkmenistanyň adyny aýdyp durmaýyn. On gyýyz aýlandyr. Biz bir näçe ýerden aýtdyk, ine ýaş gyýylar 15, 14, 16, 17 ýaşlaryna gyýylar daýran ýa ýa-ni jins gatnaşyklara girmeli bolýarlar, pul üçin, sotuwy telefon üçin ýa zorlan ýa ýene bir zatlar. Şonu prokuratura barlap başlapdyr mektepleri, institutlary we bir topor ýokary wezipeli adamyň çağlaryna daýrandyr. Bir ministr öýüne gelip aglýar. Men korrupsiýa etdim. Men öýe pul getirdim. Men risk aldym. Men hemmeden aldım. Men çağajymy daýlapdyrlar. Men şeýle bir sistema gulluk etdim. Şu atal ogul kezzaplar gulluk etdim. Wyjdanymdan geçip öýe çağlarym daýlandy diýip. Gaýdyp şuraya goşulman bolsam çağlarym mümkin daýlanmazdy. Ya men şu ýa hökümet golumyz bolsam çağlarym daýlanmazdy diýip ýa-ni puşman edýär. Ya başga bir prokuror, prokuraturada işleyen bir uly wezipeli adam. Oň aktygy daýlandyr. Gülýäli aktygyny gowurýaka, ýa 14-15 ýaşly aktygyny, ýa barladyny işte olum daýar. Olum oturup pikir edýär, niýe barýas diýär. Çağlarymyz bolýar. Ol Mary vilayet, Balkan, Çäju, ol vilayetleriň adamlar daýlan diýsen bolýar. Bular üçin degen nokta. Öz çağlar Aşgabatda oturan çağlar daýar. Oğlum narkoman, çağrary zaya. Millet yıkılıp barýar, millet gurap barýar, millet ýok bolup barýar. Ine şonu inni düşünüp başladylar.
Inni şolar bir netije gelýär, gurbanyl gerek gel. Balam bolsa gerek gel. Sebäbi çağlarını da aýlanýar. Türkmenistan bolmaýany boldy. Şurra aýrmasak bolmaýar diýip şolar netije geldiler. Men geňim boljaka ýeti agdaşyk bolsa, ýani Türkmenistan Murada, yani geňim boljaka. Murada, men şunu bir primer aýdaýyn. Muammar Gaddafi wa sizin bir Fransuz jurnalist dokumentalny neme ýazapdyr, hem kitap ýazypdyr. Şonna Muammar Gaddafi Afrika döwletleriniň bir prezidentiniň şu kitapda bar. Bir prezidentiniň aýalyny zorlaýar. Bilýärmi näme üçin? Özüne boyun etjek bolup, pesini çykarmar ýany. Diktatör diýäniň şo. Bu haramzadalar ýörüýte hökümet ýolbaşçylarynyň aýallaryny daýlaýarlar, toň olary geplemer ýanyna etjek bolup. Çağalaryny zorlaýarlar. Niyazov sistematik etýän zady nämedi? Öz konkurentleriniň çağalaryny ýörüýte narkoman etýär. Sarjayew ogly narkoman boldy, köpsiniňki narkoman ýörüýte. Sebäbi olardan islamist tapýa, ondan näme diýse ýernetýär. Putin hem şeýtýär. Putiniň töwerenäki hemmesi bar, hökmen bir jinayetler bar. Hökmen bir awary edip adam öldüripdir, ýene birda hökmen bir zady bar. Ondan olum gullary. Şol üçin bir mesele, ikinji tarap. İslenlik çağı görüp otyra Türkmenistanda haramzada Berdimuhammed'in kimligini. O zaman kakatan gelip şun yanına şun eline uşap yörenini görüp otu. Ola eyyem kakatının marallın taşlaşanını görüp otuyla. Ol triyapka öğürlerini görüp otuyla. Yalan sözleyenini görüp otuyla. Binamız bir vicdan bolonunu görüp otuyla. Dinden, ahlaktan çıkanını görüp otuyla gözleri bile. Günne görüp otuyla. O zaman o çağalarda hiç vakt vicdan bulmuyor. Ola şu kakalarının qovu varyantında kakalarını öldürüyorlar şu çağalar. Size görüp otuyor kakat kim eline oşağı oturan. Çağanı Allah bilmeyen zaten. Bir tane minister ayıttın hani aylığını neçeden alıyor? Neçe aylık? Şu aylık bilen şunu yanak yaşayabiliyor mu? Şu yaşayışı yanak. Yaşayabilmiyor. Şu yaşancı ayında yaşayabiliyor mu? Yok. Ne için onun şu cayda yaşıyor? Şunu yanak pulları var. Nereden? Oğurluk ediptirler. Neyle oğurluk ediptir? Berdimuhammed'in eline uşağın için. Berdimuhammed'in iti olan için. Bir namus, bir vicdan bolon için. Bir kanunçuluk eden için. Öz vicdanının karşısına giden için. Öz grajdanlarının kazanan pulunu elinden alan için. Pulu var. Onun çağala düşün otira. O zaman şu çağa neyle vicdanlı olsun? Ya vicdanını öğürlüp de kakasını öldürmeli. Ya da oğlum şöyle yanak olmalı. Eden işini etkiye. Narkoman oluyor, kuntu oluyor, bağışlı, emmedat etkiye. Şol için bu kararlarla ne tolku bizim yurdumuzun bağlılığını yok ettiler. Bizim halkımızın desturunu el getirdiler. Bizim dinimizi elimizden alıp başladılar. Bizim halkımızı binamız bir vicdan dininden daşlaştırdılar. İmanından daşlaştırdılar. Şol için bulan eden cinayeti Türkmenlerin karşısında bunu ondan bula gidenden ondan ulu gurdumla bolur. Şol için bu haramzada diyenimiz şol için bulardan dinmalı bir. Öğeden bir cezat kahar gadaplı köşe çıkmalı. Bollu. Doğru diyorum. Aha şu köşe çıkarlar razı yalanak. Bir toparla bir de razı ne gerek eyle beyle. Bu konu iyi haramzadalar. Sen hakkın pulun verme. Nerede razı ne gerek? Barmalı almalı. Yok kim razı ne versin? Ona içine kim vermeli? Konstitusiyada yok olan. Şu adam verecek mi sana? Ben tek bunu razı. Derdo bar, sög otur. Şol için bu haramzadalardan. Ne razışeni gerek? Razışeni konstitusiya. Razışeni dünya kanunçuluğu. Razışeni men şu yurdun eyesi. Razışeni şu men hakkımdan konstitusiya boyunca hakkım talep etmeyene. Baryanım soruya. Nire? Parlament. Divaret mi divaret? Türk pasolsuvatı mı Türk pasolsuvatı? Bolli.
Doğru. Ne men Dünya hükümetin agentleri bir tofar haramzadılı ayrazı şeyine gerek otak barmak bolanak da bokunu yiyen. doğru. Ine men nemeleri ýülenjek bolýanlar. Vice-premierler, ministrler, ornmasarlar şonuň maşgalalaryna çağrylanyp ýülenjek bolýar. Sizin hakylaryňyz $500 goly aýlyk alýar. Galan hemme zady ogurluk. Olar ogry. Hakykatdan korrupsioner, ogry Türkmenistan talap edýän adamlar we Gurbanly Serdar Berdimuhammedowyň elini gözläp, ýygyny gözläp, şonu ogşajak bolup, şonu arzu edip beren adamlar. Siz olardan olar siz gonmaly, siz utanmaly. Şo maşgalada dogulup, şo maşgalada ýaşaýanyňyza utanmaly. Egerde hakyky wyjdanyňyz bar bolsa, hakyky bir adam sypatyňyz, adam tertibiňiz içiňizde bar bolsa, ahlak taýdan siz bir normalny bar bolsaňyz, siz aýtmaly, ejeňiz kakaňyz aýtmaly. Biheppeçiliňizi goýun, kezapçylygyňyzy goýun. Men erti durmuşa çykmaly, men maşgala urmaly, ýa men öýlenmeli. Yüzüme basarlar. Yüzüme basarlar. Şoň üçin şol adamlar korrupsioner. Şol hökümet saklap dururlar. Ilaytada MHM başlygy, onuň ornmasarlary, polis başlygy, onuň ornmasarlary hemmeler ogurlar. Şonuň çağlar düşünmeli. Sizin kakalaňyz ogurlar. Ofitsialny ogurlar. Suwtnamy gerekmi? Şonuň aýlyklary $500 ýeten. Hasaplap gören bir aýda sowulan pullaryny. Burada oğurluk etme üçün emyene. Birinin eline okşayanlar. Karamzadaçılık etýärler. Gözde dastoyny oğurlu, mert oğurlu o başka. Şimdi onlar yana oğurlu. Moral taýdan o çimo bolýar, çylyk moralny atstaly. Moral taýdan gaçan çimo olar. Başgaça aýdyp bolany onu. Tebe bir normal adam diýilek adam o elini tarapdan bede düşen adam. Çylyk moralny atstaly çimo diýilýär. Gurbanly Berdimuhammed kim? Hakyky çimo. Çylyk moralny atstaly näçip? Şu ýaşynda bir gepçilik edip ýa gyýlar zorlap getipýär. Gyýlyk nimetini gaýlap getipýär. Öz halkyny aýla milli lider bolup aýlýar. Şu wagtda da ýanky öňe çykyp men milli lider, ýa gow geýnip zat edip goşgujuk aýdan bolýar, bir akyl zatlar aýdan bolýar, halka bir maslahat beren bolýar. Sen özüňden başlaýda, kyn görmede özüň oňaraýda. Birinji. Bir gepçilik durdaýda. Sen oğul ýa oğul gerek gelinjämide maskara etdiň, köçe çykmady ýaly etdiň. Her vilayetde sen diýetki sadyň bar o. Aýallaryň bilen. Utunuň okmy? Sen kimin lideri? Şu çağırjyklaryň görgüli ýa-ki bir kanun ýadyda dogulan ýa-da öz maşgalaň milli lideri ýa özüň milli lideri. Öz oğluň ama milli liderde haklaryny bozbaýan gördiň. Gazakstana, Kırgızstana, Özbekistana bol kontraktlar çekipýärmi? Ýa halk, ýa döwletiň adyny gurulýap ýörmi? Öz oğlunyň adyny ruhsat alman. Sen öz oğluň hatap eden o. Halk hatap eder ýaly, aýalyň hatap eder ýaly, ýa-da maşgalaň hatap eder ýaly. Tirek burup aýlyp näme diýäňi bilmän getýärsiň, özüňi milli lider diýip. Maskara bar. Ine şeýle ýagdaýlar. Indiki video seyrederiň Muhammed ağa. Şol videoda häzir Türkmenistanda ýene bir trend gidip dur. Mulimler inni işejek gelýär, ýada-dyk diýe halis. Alýan pulumuza ýaşa bilemdi, çağlarymyzy ekleýe bilemdi. Onun açyk aýlyklar galdyryp, ýa-ki gazet, jurnallara, ýa-ki Gurbanlyň fonduny pul tutýarlar. Mektebe oňurmaly, hemme dada ýöne çykarmaly, ýa barlygy gelse öz aýlymyzdan çykarmaly. Bize halis ýada-dyk diýerler. Ine bir video görkezýin. Mulimlaryň ýagdaýyna bir seýrediň bir. Hormatly vatandaşlar, mulim bir size bilim berýän adam, sizi durmuşda ýol görkezýän adam, siziň durmuşyňyzda reperler goýan adam, ýa-ki şul gowy, şul erwet, şul ak, bugary diýen adamlar size akyl berip, ýa-ki okumany, tanamany, dünýäň gözelligini, dünýäň päkilledigini,
hemme zatları pekdigini öwrediýän adamlar ine näýe ýagdaýlarda ýaşap işläp ýörür. Ünsörtlerim şu video. In hada mektep malumlanan sonkalarda bizin käseret malumlan käseret. In hada sıkıntı Gördüňizmi? Ünsörün ýene bir görkezin. bizin käseret malumlan käseret. Ine ünsörün muallimin sumkosy. Görgüller men şulara bara gahrman diýjekler. Şul ýagdaýda işläp ýörenler gahrman diýmesin. Malumlan käseret. Ine gördüňizmi? Sumkosyň ýagdaýy. Ine Muhammed ağa ýyrtyk görgüli şul tumkoly gelip utunup mektebe gelip işläp alyan pulun diňe çağlar soğup ýa-ki arasda işläp gelýän adamlar. Görgüller näil günlerini gördüm. Men şoň üçin aýdýan bilim ministri, bilim sistemi ýykyldy. Medicina sistemi ýykyldy. Bu çüýrük tohumlar üretmedik zady galmady Muhammed ağa. Men şu zatlar görüp utanýanam. Şu ýaly bizim muallimlerimiz men mektepde okany öz muallimlerim ýadyma düşýär. Men ejem muallim. 9-njy mektepde ýa-ki 10-njy mektepde 11-nji mektepde 9-njy mektepde Kitrovkada okudum muallim. Şolam giýje ony ýa-ki mektebe taýýarlyk görüp zat edip nime edip giýje ony işleýärdi. Alyan aýlyklarym ullandy. Häzir bir şey çöktü. Görgüllüň ne ýaşaş şeyle. Mu näme diýjek Muhammed ağa? Bize halit ýadadyk diýär. Inni bir min şonuň aýdýan zadyny aýdýar. Ýadadyk diýär. Inni ölmelem bolsa öňe çykjak. Ya az ölür ya da basylsagan basylyp geçer diýär. Bir de öňe çykjak diýär. Boldy ýadadyk diýär. Boldy gutort diýär. Diýret diýär. Mu näme diýjek? Şoda murada şol üçin biz şu giýjesi bilen otyk näme üçin şu halkymyza aýdaly, ýeke däligini bildireli. Siz wejdanynıza daýanyň, namusyňyza, imanyňyza gaýdyp gelin. Öz ýurduňyza eýe çykyň. Şu ýurt bizinki. Şu diňe bir zada bagly. Her bir Türkmenistanly o, şu ýurt menki, men şuňa eýe çykmaly, biýdere gorkup görmäýänni, ýekemde etýän işim hakam. Kanuna laýygam, bütün dünýäde şonu isleýär. Gelin ýurdumyza eýe çykaýyn diýip bir gahara minnigi şoňam hemme zat diýip götürdik insanlar. Mugallimler barmaly mektebe. Näme üçin barmaly özüň kiçelip ýörmä? Açlykdan ölmeýän. Bolly eger şu iş taşlaýyş bolly hukumet gutarýar. Şol üçin şoňa barmaly. Murada. Benim şonu diýen ine muallimler izlenýärse, siz gullar däl. Siz asylly, bilimli, akylly, zehinli adamlar. Siz bilim bermeli. Şoňkuny eger siziň bilimiňiz şu ýa-ki Afrikadaky gullar bardy. Şolardan az tölenýän bolsa, siz gulçuluga salan bolsaňyz, siz gullar däl. Barın ine Gurban Berdimuhammed özü okutsun. Ahirpana şermende. Serdar Berdimuhammed özü okutsun. Ahirpana şermende. O Oğulcan Atabayewa bütün dünya öz ýa-ki köýneklerini gelip bütün dünýäni aýlanyp ýör. Şol okutsun. Aklı okutsun. Kerim Gulu ana goşu ýatýar. 4-nji klasyň kitabyna goşular bar. Şol okutsun. Aýrılma işden. Sabotaj edin, gitmeň. Ya da protest edin. Muallimler bilen üýüşüp ýa-ki bilim ministrine protest edin. Ya bizi işten aýryn, ya da aýryk tölen. İşten aýrylsaňam gün hekimlige baryn. Biz maşgalamyzy eklejek. Hani bize iş verin. İş veren dokmy? Siz konstitusiýa esasyna pasobe bermäne borçlu bize pasobe verin, men maşgalamy taklarýar. Maşgalamy taklabilen dokmy? Pasobe berip bilen dokmy? Maňa ýylda 100 ton nebit verin. 1 milyar 1.000 kubometr gaz verin. Men öz günüm özüm verin. Men paýym, döwlet paýym maňa verin. Men günüm gören. Egerde siz döwlet guruluşyny gurup bize ofitsialny sosial pasobelerini berip bilmeseňiz, onu siz alyan Türkmen baýlygyny, ýa içinde meňin baýlygym maňa 100 ton nebit verin we 1.000
kubometr ýa-ni gaz berin, men özüm satarym daşa şu pula ýaşar, size sorgun berjekler diýip aýdym şonu. Ine şu ýaly ýene bir maglumat bar Muhammed aga, men size görkezeyim. Häzir. Bir minut. Ünferin. Ýa-ni ýakynna Dubayda, ine Dubay mı Saudi Arabiýada ýaşaryň arasyna Aziýa çempionaty geçdi. Şo ýerde ine özbek durupdy. Ünferin. Men görkezeyim. Ine millet, ine ýaşaranma, garlaranma, milledenma, dastoyny. Ine Saudi Arabiýada Aziýa çempionaty utandy. Özem Muhammed aga 2 oýunçyny aýyrdylar. Yani kartçıkı verip ayrıldılar. 9 bolup uttular, 11 adam uttular. İnsan. Olam hiç. İntek ol esaslattan. Uttular. Yönüşüyorda bir böküp arkada şöhret ettiğin yani. Yaşıyor'a gıyırıp men vatan için arkada için uttum deyip aydı yani. Bu millet, bu diri millet, живой. Utya, begenya, paylaşya, birbirini gollaya bir millet. Hani bizde var mı? Hani bizim futbolumuz neydi? Medisinamız neydi? Bizim molimlarımız neydi? Bilimimiz neydi? Yine inneki videolar bolup göreyinse. Milyarlarca pul berýärler, stadion urýarlar. Göne futbolça hiç tat beren aklı. Futbol oynayacak adama hiç tat beren aklı. Olara terbiýetçi alan aklı. Olara mümkinçilik göreden aklı. Görýärmi? Näme üçin neden stadion urýar? Ine terdim Muhammed aga, ine şunun treneri. Ine terdim şunu. Ya başta terdim. Şul öň trenerdi. Öz hakyny gorap, adalatlyk isläp, çykyş edip, tögüp, hökümete neme edip ýüren adamdy şul. Şol sebäpli adalatly gözlen sebäpli adalatly komanda edip oýunçylaryna motivasiýa berip adalatlygyny görkezip Milli duýguýlary. Hawa ine motivasiýa berip ine şu ýaly komanda döretdi. Ne şol adam şol. Gorkman çykyş edip, hökümete söýüp, çykyş edip, aýdyp, neme edip, ine şu ýaly adalat gözläp, adalaty goýup, adalat bilen öňe sürüp, motivasiýa berip, ine gazanan zady. Şul adamyň gazanan zady şol. Şu ýaly adamlary ýa-ni biz gollamaly. Näme şu ýaly adamlar taryh döredýär. Gereken. Dehinli, Zenanlar Türkmenistanyň taryhyny döredýär.
Сезин? До каких пор можно бороться? Мы играем честно, судье деньги не даем. И вот результат был конфискация diyorlar, neme diyorlar. Adamlar nereye kartışka veriyor. Pul vermeyen utuk geliyor da. Biz balon oynayamaz. Sigara gibi üstüne yaktın. Ana bu. Hırsız çıkmadı. Yalnız ortaşıydı. Şimdi sonra göre. Ortaşırdın bütün ömür gibi pul oldurmadı. Pul verecekler diye beni futboldan ayırayım da verecekler diye. Şimdi konuşarak yakardı. Bu futbolu işte oynamaz. Ben köşede iş taparım ya. Benim kanal Mehmet Kıyak'ta adamlar yaptı. Su oturup tuttu. Yaşarak. Kanalın üstüne bırakmıyorsan sonra takımı bu kanalı yaşayalım. Bunca yaşamak ortaşıydı. Kim güreşerdi mi? Gel. Olma. Anlamasını yapraktı. Yine şu yali adalet kollayan o adam öz komandasını nime getirdi. Yine yeni bir video koydum. Yankı şol futbolun nimetini diyen yine Özbekistan'la prezident yerine, hükümet yerine, parlament yerine, suut yerine, prokuror var. Prezident bir betbaxşylyk bolsa ılgyya kömegi diye halkyna. Olam bir diktatura döwlet bolsa da halky bilen işleyen bir döwlet. Halkyny hatap edýän, ýöne Putin diýip agzyna serip ýörenler. Ne şu ýerde diýri millet var. Diýri millet rezultat getirýär. Topda Özbegistan bir näçe zawodlar urdy. Näil ötküd bolýar Özbegistan. 20 milyondan 35 milyona galdy. 30 ýylda. Biz 4 milyondan 4 milyona geldik. Biz galamyz oga ho. Diýmek bizim durmuşumuz bu da. Şondan çağa dogulanyp, şondan çağlar ölüp gidýär ýanky ölýän adam köpde dogulýan adam bar. Sebäbi ýagdaýmy dagyr. Ine şul statistika, kosmik statistika diýilýär, gatdalyk statistika da okuylar şu zatlary. Şoň üçin Özbegistan ösür, bu geljenem guly. Halkyň diýri. Özbekistana barmy vizalyk gitmeli Turkiýa, eýitmeli, beýitmeli, pasport dolandyryp neme çarşyp bolanok. Bir topar bolmajak problemalar barmy? Ýok. Niýe gördiň özbeklerdir? Edil garynjalar ýaly. Öz döwletinde de daşynda da işenýär halk. Bir-birini gollap, bir haklaryny gollap. Hany hakyny bozup görsen Özbekistanda. Cuma tapar türmeden galsa boýgula diýär o daşyna. Hany Türkmenistanyň türmeden bir habar alyp gör. O cuma tapar telefon etýärmi? O telefon emedi. Ine kanunlary işler. Ine olan bir diktator döwlet dogry. Ýöne on bir diktator bir çägi bar. Bu ikisiniň ataly oğul gyýdy. Ine ataly oğul gyýdy diýmeli bu. Bunun çägi ýok ha. Ol prezidente derek gidip näme diýeni bilen o bir topar hökümetiň tarapyndan, ýani döwletiň tarapyndan boyun alar, eder. Bakın, gol çykgaýdy. Türkmenistan prezidenti şonu etmeli adam Türkmenistan'da ýani sıçançyk ýaly otyr. Hiç hat edilen o. Muny hiç kim filan o. Baran yerine üstüne ulýarlar. Ýa kakada birinji bilen awren dökýär. Indi gyýry, Urbanlyň gyýry. Gidip başga döwletler parlamentiň wekilleri bilen duşup ýörmi? Ol teleradio kampanya interview berip ýörmi? Bu kim ol? Bir hayır hatabat bonuň ýani ornmasary bolly. Çäkli oň işi. Jogapkärçilik çäkli. Ondan ýani hökümetiň öňüne çykmady äle. Hökümet bara bizde. Men şoň üçin näme diýen, hökümet ýok, döwlet ýok. Hiç hat ýok bizde. Eden etdirip. Ödem kim başlaýar? Ataly oğul gyýdy başlaýar. Şondan. Indi başka Burada bağışlayan bir qowladyn neme etdiň de gallardyň. Özbekistan diktator şol. Ýöne otady türmäň içinden ola cuma tapar jaň etdi. Her iki hepdeden öýleri bilen gepleşmäge ruhsat berýärdi. Iýje işe normalny. İğnen elten zat diyen akla. Yani mesela yankı gepleye hükümete karşım geplep ahırda o trener bolman bitiyor. Gördü? Şulan hemmet bilen mi? İnne bir halkın günahı bir da Özbekistan'ın halkın günahı karşı için diktatör var diye. Ne Türkmenistan'ın yöne daşarı yurttak opozisiya ondan sonra prava zaşitini kuramalar var. 32 yılla şulan toğuna tok demediler. Öz karınlaşların türmede öldürdüler, şula sesini çıkarmadılar.
Şula eger kahar gazaply ýankyň gepleşin görýän kahar gazap bilen näýli gepleýär. Ozaň şonu eşitýän prezident ozaň oýlanýar. Ey, halkyň gaharyny getiripmenler diýip. A biziňkiler daşarda oturup bize diýerler, "Ho, pasolstwaň öňüne barmak gerekke. Miting etmeliler. Razreşeni olmadı iştah etmeň. ABS'ye getirmeň hiç kimi. Özlerinin karnaşını öldürýärler zorlap, ateşin çıkaran akla. Şu opozisiya bolon için, şu prava zaşitnikli dip döredilen zatla bolon için haramdadalar şun yanak yurt dolandırmağa mümkinçilik döretdiler. Türmelerin şun yanak ýagdaýda bolmagyna mümkinçilik döretdiler. Türkmen immigrantlar daşar yurtda kul bolmağa hiç kim istat diýmän üçin şun yanak derejede şert döretdiler şu haramdadalara. Hiç kim istat diýenek bulady eden etdiligini etýär. Eden etdiligini. Oğlunu getirýär, gyzyny getirýär, aktygyny getirýär, pullaň hemmesini ogurlap oturýarlar. Şol üçin inniki häzirki dören aktivistler häzir inni hukumeti gün beren akla. Şol üçin hem aktivistlerin gadyryny bilen watandaşlar. Koşulun kollap tesiniz çıkarın. Ben yeni bir video okuyayım Muhammed ağa. Yine Kazakstan'ın video. Ünsörtüyordum. Şul Kırgız. Kazakstan'ın polis işgari Kazakstan'la prezidentine yüzleniyor. Kazakistan mı? Bağışlayayım ben Kırgız. Kazakistan. Gelin seyredelim. И Комитета правовой статистики и специального учета Генеральной прокуратуры РК, а также Департамент комитета по Жамбылской области. Я Кужабекова Лея являюсь действующим сотрудником Департамента комитета по Жамбылской области. В данном комитете удаление сведений с базы данных ЕРДР стало обыденным явлением, и в результате виновные лица не несут никакой ответственности или несут только для галочки. Невиновные, как я, становятся жертвами провнившей системы правоохранительных органов. Так, в 2013 году я находилась в трудовом отпуске, а в это время непорядочные сотрудники департамента совершили в базе данных удаление сведений привлеченных лиц к уголовной ответственности, и чтобы не выходила судимость, после выхода с отпуска сотрудник комитета Раимжан Серик составил заключение служебной проверки, что виновата в этом я, и меня сняли с должности начальника отдела, хотя я обращалась в суд с иском в первую и вторую инстанцию. Сарашкинский районный суд города Астаны я выиграла, но так как я обжаловала приказ... Şunu gepim tümmek geri, şu ayal maşalan haklar bolýar. Öýde organlarda işleýär. Hem ýerlerine hiç kim jogap bermeýär, günden güni prezident ýürlenýär. Siz bir gördüňiz Muhammed ağa bir pravahrançylyk organ ýa adam hak hukuklaryny gorayan organlardan biri şu ýaly ýürlenip gördü. Eşit gördüňizmi? Bolmasa olaryň haklary günne bozulýar. Olardan ziyatka talep edýärler ýokary. Diňe ine Balkan welaýatynyň polis bölümiň başlygy 1 milyar manat ayda eltämeli. Ugalon rozyskyň departamentiň başlygyna DPS, PPS hemmeleri stavka berýär. Şunu getirin, men 1 milyar eltmeli. Diňe 1 milyar Hydyrova Türkmenistanyň polis ministrine eltmeli bolsa, onu öýde almaly. On ýanky işgärler almaly. Şol 2 milyarda goýup pul ýygnaýar. Diňe 1 milyardyny akydýar. Diýmek bir talaman sistemasy. Bu talap ýolar adamlary. İçinde bir wyjdanly, bir pek yürekli, bir paýhaply adam ýokmy? Şuraya çykyp prezident ýürlenýär. O biz ziyatka berip ýaladyk, sen urmasaňa. Ýanky Hydyrova. Bir zat edin biz talaman boldy, bizni konstitusiýa boýunça adam hak hukuk gorayan guruma däl, biz talamanlar. Biz genosid edip halky öldürýän guruma boldy diýip aýdyp bolanokmy şuraya? Eşit gördüňmi şonu Muhammed ağa? Bolmasa Kazakstan'a korrupsiya Türkmenistan'ın kıyarlar. 135. yerde, Türkmenistan 160. yerde, 170 döwledim. Näçe bizde şuraya videolar yok? Näme hemme programı organ kezap ya hemme gorkopmy? Ya hemmesi ýanky dilleri ýokmy ya lalmy? Näçe Kazakstan'da bana Türkmenistan'da yok? Dörer. Men aýdyn. Şuň Aşgabatdaky bolan waka bara, hemme kişini oýundurar, hemme kişini. Inni hukumetin içindäkiler muhtyny türmäge gitmer. Aýdyn şonu. Şu atdan aýtýar. Hukumetin içindäki işleýärler indemeýler.
Berdi Muhammed bar turmağa gittiğini algap turmağın için özleri girmerler. Ögünne durarlar. Häzir şonu yana adamdan tani. Günme gün artar. Hükümetten işten gitýärleň tani günme gün artar. Hükümet yol başçylarynyň öňünde durup, "Ay, bollaha inni etmäň şundy kygyrally köbeler." 1000% şuna ananyň watandaşlar şol çeýlem daşary ýurtda biziň tesimiz nähili güýçli boldy. Nähili daşary ýurtda biz güýçli çykyş edip eçerdäkileri gollap bildik. Eçerden çykýan seslerde batly çykar. Gahar gazaply çykar. Hükümetin içindäkile öz halat etjek güýji daşary ýurtlaryna ananarlar. Şol çeýlem prezidentin öňüne çykyp, "Hey haramzada, sen günäkär, sen ýurdu şu getirdin" diýip ýüzüne aýtjaklaryna men hiç ýerli şek ýapamýar. Sevdim. Doğru aýdýan Muhammed ağa, men bir astuce diýilýär-de, ýani fransuzca şeýle diýär astuce. Men bir usul size aýdaýyn. Vice-premierler, ministrler, onun orunmatarları ya da ýokary wezipede işleyen adamlar. Eňde sizi tutup, Gurban oly, ya Serdar Berdimuhammed komanda ber batýan bolsalar, dogun gardaşyňyz çyksyň öňe. Hemme halk çykýar. Birinjidana halat bolsaňyz batmadylar sizi. İkinciden hem gahrman bolsaňyz. Çıkarın dogun gardaşyňyz. Häzir şeýle Bilem gollaýa, bilem gollaýa. Bütün dünýänem gallyrýar. Bütün dünýä gollaýar. Der olur tutsak eder. Olur tutsak eder. Siz gahrman bolsaňyz. Garnaşyňyzdan aýtyp goýun, meni birden çekäýärler, hemmeňi çykyn öňe. Hemme halk goşular. Ananyň. Gahrman bolsaňyz, maşgalaňyz gahrman bol. Taryha maşgala bilen tohum bilen girersiňiz. Biz siz hemmere ýanky ýazyp gahrmançylygyňy suwd eder. Murada Niýazowyň wagtynda boldy bir şonýa. Batılıp ölüp gidenden, çağalaryňyzy, aç çağalaryňyzy ýanky yetim edenden, dogry anlaşylanmalarny gürleşiň tohumy bilen. Men elleri hemmeňiz köşküňe baryňda, ine opozisiýadyň hemme halky çykartyn. Biz çykarýar hemmesini. Taýdebe garaşyp dur häzir. Murada Halk taýdebe garaşýar. Niýazow wagtynda boldy, öň Türkmen bankyň başlygy boldy bir. Soňdan Krasnovodska häkim edip uratdy Niýazow. Agryk baranda men gow tanýan, men bilen aýtdym içindäki adamna, men gow bilýän, taýinlanýar, ödem ogurlyk etjekkä bolýardy, her näetdir. Muny häkim edip bellädi, bilýär Niýazowyň aýyrjagyny. Şol üçin garnaşlary, aýallary Krasnovodskda köçe çykdylar. Şol başjak bolandy. Niýazow basy bilmedi. Häzir hem gelip. Ne yapsam şunu çel eden okşun özüňi gorap. Häzirden dogan anlaşylan kömek edin sizi erti gollusyn. Siz alanlaryna günü ýanky çykymyny bizim halk çykarýar. Boldy bestir. Siziň tohumyz bilen gahrman bolýaňyz hemmeňiz. Hökmen çykarýak adamlar. Biz taýýar edýäňiz. Bir-birden tohumlaryňyz bilen. Halka Aslan oğlum yat çadırlar. Bilem aýdaýyn şonu. Şolara bir zat diýjek boldular. O minimum özüň halat edersin. Muhammed ağa, ýene bir informasiýa bar, ine Mar vilayatynyň geldi, haýyş etdiler. Mar vilayatynyň ýaşaýjylary haýyş etdi. Men okap bereyim. Mar vilayatynyň häkimini Orazow kurýar diýär we prezident günü kontrol edýär. Inni Mar vilayatynyň ýollary aýdar ýalylar. Garow metrowynyň 5-nji bölümine aýlanyp giden ýerine galganak diýerler. Ödem asfalt ýol, deşik. Garownyň 2-nji we 3-nji bölüminiň arasyndaky ýollar gaty erwet. Çöre tarap gidilýän ýollaryny jipli geçämeden geçip bolanok diýär Murada. Adborny diýen ýerde asfalt çümýär. Ýoluň üstüne zeýt çykýar. Kerpiç ýa-da agyr maşynalar, çagyl daşyan maşynalar ýoluň üstünden geçmiş bilenok. Ýani batýarlar, traktorlar şonu wagt edinýärler şonu çykarmak üçin. Biz jaýlarymyzy gurup bilemdok, ýani çagyl kerpiç getirip bilemdok, ýollardan geçip bilemdok. Olam hiç. Şo ýollardan geçmek üçin çağlarymyz bilen balnisa, poliklinika, mektebe, magazyna geçip bilemdok. Şo ýollary bir oňorsunlar diýem. Ýollar çöküp gidýär. Maşin bataýsa traktor getirip zordan çykarýar. Öňkü Sowet döwlet barka kurulan ýollar diýär. Hiç hili investisiýa edilmedik diýär. Gurban oly, Türkmenbaşy, Serdar, ýanky
altın asır arkadan zamansız zaman döwrüne hiç tat edilmedik. Inanmasa da prezident aydın diye. Inanmasa özü gelip görsün diye. Öz maşyny ýollarymyzdan geçip görsün diye. Adborn diýen yerden geçip görsün diye. 5 ýyllyk we Ağaltyn tarapdan maşyny ýürep görsün. Biler diye maşyn geçip bilmeýär. Şunu yankı milli lidera Ferda Berdimuhammedowa ýetirin diye sroşna bizim yankı garagum etrafına gelip ýollar oňormasa biz öňe çykýas diýär. Ne halktan gelen yankı maglumat. Men size aýdyn, her Türkmenistan ittinlik günje ot. İttinlik yer ot. Bilim, medisina, daýhançylyk, ekrançylyk, biznes, yankı zavod, fabrikler yapılıp gidip Gurbanul häzir ulu zavodun akçylaryny satyp yankı pul ýok Türkmenistanda. Hemme zatlar satyp gidip otyr. Kim alýar, näme diýär, yankı nire gidiyor o pullar, hemme pullarım arkadaş şehirde deyip o yerden oluyor. Bu faknanı yapıp gidecek bolýar faknadan. Yani zanaveskan yapıp. Pat zanaves oğurlak galayın edişi. Şoň üçin hormatly vatandaşlar şular gaçyp gidýär. Biz çal şular tutup, şular gaçyp gitmeýärkä şular tutup yetişmeli. Vatany halat etmeli. Ola bir. İkinci, häzir Türkmenistanda pul ýok, keypine giden o Kazakstana. Şo ýerde haýyş etdi, buğday berin diýip. Buğday beren oklar. Pulunu almadan, öňkü bergilerini bermeden berem dok diýdiler. Inni vilayetlere aňyrda dursun, Aşgabat eklebilsem şükür etjek diýär. Aşgabat galyp meni aýraýmada, vilayetler galmaz diýär, meni aýyrma diýär. Ine vilayetlere nähit bul tere diýär. Şoň üçin nan gytçylygy bar, çörek gytçylygy bar. Buğday, täze buğday gelmese, şoňa çel gytçylyk bar. Täze buğdaýyň intek wagt bar. Orawa. Buğdaýym 1,5 milyon ýygnadyk diýdi. Plan 100% doldy diýdi. Terdara milli aldan ýany, alýanlaryny olam alýar, gurbanlan milli 300 000 ton ýygnandy. Ýagny 5 ette az ýygnandy. Şondan buğday ýok. Şondan şu daşyurtdan gelmede Türkmenistan öýünü ekläp bilen o. Bolmasa bize 700 000 ton gerek ýylna. 1,5 milyon tonu biz Gurbanlyň karary we 600 000 tonu eksport edin diýip. Eksporta aňyda dursun özümüz ekläp bilen. Şol ýagdaýlar agyr. Şoň üçin Türkmenistanda trigger diýilýär, ýa-ni ingilis dilinde spuskový krючок diýilýär. Şo spuskový krючок uly bir kadytan öňünde itdenlik zat bolýar. Ferda we Gurbanlyň gaçmaly wagty geldi. Ine şol anyk. Türkmenistan ulu çalışmanyň öňünde. Şuňky protesti, ýa-ni 15 aprellik protest ilçhana onu eýem daşy çykdylar. Ultimatum berýärler eýem Ferda Berdimuhammedowa. Rossiýada, Belarusiýada adamlar öz haklaryny gorýar. Şolar barar Türkmenistana. Ülkeler näme haklar gormady. Şunuň bilen efir ýapaýly Muhammed Awluk. Buna da men bir dat goşjak şahdy. Mende köplenç adamlaryň tejribesinde şu taryhda hükümet diktatorly bilen özlerini arlaýarlar. Bular halky gasyp saklap bilermi kadýada? O halky hiç wagt saklap bolmaýar. Mümkin sen miting etjek bolan öwüne geçerdiň, razreşeni bermerdiň, ýene bir zat eýle beýle on tutarsyň, mun tutarsyň. Ýöne halkyň aýlygyny bermesen, günlügini bermesen, gaharny getirsen, tembolya indi oğlanşyp başladylar. Indi sen ekarançylygyny ýakyp başlarlar. Buğdayçylyk meýdançalary ýakarlar. Traktorçylara pul bermeden ýagyny nemetmäni kombaynda düwüp başlarlar. Kombaynla işlemer, traktorla işlemer. Iskalatlary ýakarlar. Halkyň gaharyny getirsen, hiç wagt olaň öňüne geçip bolýanlardyr. Şoň üçin siz ýany diktatorly dünýäniň ýüzünde, taryhyň ýüzünde köpdi bolup giden. Hemmesine de halk uğrunu tapar. Şol üçin Berdimuhammed dahi halkyň gaharyny getirmäni gaçyp gideni gowuşýar. En gowsy. Indi häzir şu orakda ökde görsen häzir köp yerler ýakyp başlarlar. Şol üçin hem ýygna geçirýärler oduň öwüni almak üçin. Hemme taýlyk görýän. O taýlykly iş. Sen işlemeler şu tada adam. Şoň aýlygyny bermesen, şonu kösesen,
polisiýalar kösäp elinden pulunu alsalar, daýhanyň hasylyny özüne bermesen, o da maňa bolmasa saňa da bolmasyn näde etjek işini. Şol üçin Berdi Muhammed arkaýyny ýatyp oturmaz näde. Ay öňüm ýatanok Muhammed ağa. Inne ýatmalam Ha? der. Öňüm ýatanok inne ýatmalam der. Tamam. Bol ya. Bor. Ondan näme Muhammed ağa şuň bilen jemläýäli. Bol ya. Geçen tümökleri hormatly illeşler bizim aýçakladığımız Türkmenistan Uluşaşmanyň öňünde. Ministrler, vice-premierler, prokuratura, MHM hemmet düşündi. Halk düşündi. Häzir hemmerde halk haklaryny gorap başlady. Hemmerde de halk ölsem öleýin, basylsam basylyp geçeýine öňüm ölküde oturýan garyplykdan ýadadyk diýär. Ya az ölmeli, ya da hakyny gorap ölmeli. Başgalaçy ýok. Türkmenistanyň şu kurulan sistematyna ya da hakyny goramaly, ya da az ölmeli. İki ýol bar, başga ýol ýok. Gynam tak. Şunuň bilen biz efirimizi tutarýar, hormatly watandaşlar, siziň hemmeňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýär we täze Türkmenistan, täze döwlet bizi garaşyp dur. Bizim hereketlerimize garaşyp dur. Biz şonu gurmaly. Şonu gurmasak, şonu biz ýaşamasak, şunuň döwletin konstitusiýasy bilen biz ýaşap bilemez. Bizim haklarymız ýok. Şoň üçin da здравствует Третья Республика diýär. 3-nji Türkmenistan Respublikasy. Ýetip bolsa gurart we gülýan ýaşart. Şoň üçin durmak ýok, diňe hereket bolmaly, her kim haklaryny goramaly, näliklerini bildirmeli. Başgalaçy ýok. Hoşta bolun ondan. Bol ya, hoş da bol Murad ağa. Sağ ol Muhammed ağam. Inni kepleşikler için.